Esselamu Aleyküm hürmetli vatandaşlar. Şunki temamının adi iş görmedik koşadırnak içindeki siyasatçılar Türkmenistan 1991 yılda Sovet Soyuzu yıkılandan soň başına oturan maşgala terbiyesini görmedik. Birinci sekreter Niyazov tarafından ören bir garanki yolu iterildi. Ol öz bäsleşlerini işinden ayırdı ve işi bilmeyen adamları zavod fabriklara, kalbollara, häkimliklere baştutan edip belläp ekonomikany yıkmağa başladı. Bundan soňky gelen Gurbanuly Berdimuhammedow ondan beter zavod fabriklara hiç açan işler görmedik adamları ya häkime vilayet häkim edip tecrübesi yok oğlunu belläp özüne bütün bir gulların komandasyny düzdü. Ve şeydip Gurbanuly Berdimuhammedow milyarder oldu. Ve oğurlamasyny, vatanı talamany, bikanunçylygy dowam etdi. Inni 3-nji bir ýagdaý şu wagt Türkmenistan ören agyr ýagdaýda. Ekonomika çöktü. Siyasat yok. O bolup geçen uruşun Türkmenistan'a şeýle bir täsiri bar, görünmeýän. Onu aýtmak mümkin däl. Şo uruşdan, şo ýurdun halkynyň beter Berdimuhammedowler gorp gelir şo uruşdan. Şoň gutorjagyndan we şoň netijesinden gorp gelir. Ören ul täsiri bar Türkmenistan'a, görünmeýän täsiri bar. Türkmen halkyna diýdigim däl. Türkmenistanyňky oturan talançy diktator rejimi diýdigim şol. Ama inni bu 3-nji bir ýagdaý, 4-nji ýagdaý, 4-nji ýagdaýa gelsek, inni şu bu neme rus diline obyektivny zakonomernost diýilýär. Bir obyektivny bolýan hatda bu inni şu wagt şeýerde diktator rejimi dowam edýär Türkmenistana, onuň garşysyna opozisiýa da bar, aktivist da bar, o jebir çekip türmelerde oturup çıkan adamlar var, bular halk var, buların hemmesi şu rejime karşı. Şu rejimin gitmegini isleýär. Ýöne şolaryň içinden ha getiri. Men aktivist ya özüni siyasetçi edip görkezek bolýan adamlar var. Bular hiç haçan hökümet işini görmedik. Halkı törekdaşyna üşürüp işläp görmedik. Diňe şu dilini aşa ağzına aşk atıkladık. Şu YouTube'da çıkış edip özünü reklam edip şonu başarýarlar. Ýöne men bir aýtjaklarym bar. Siz näçe aşk atıklasaňyz, näçe halka ağırlasaňyz, men siýasatçy diýip yalan sözler. Siz şu gatıklayan aşkıdan yudu bilmeýäňiz. Şonu yutman başarmaýaňiz. Sebäp näme diýeňiz? Siz näme? Haýsy ýerin iş gördüň? Master uçaska bolup işläp gördüňizmi? Master uçaska bolup töwerekdaşyň adamy işlep şolary işledip şöyle öňüm çykaryp gördüňizmi? Göreň ýok. O ozal onu brigadir bolup gördüňizmi? Göreň ýok, bileň ýok. Ekonik gördüňizmi? Bileň ýok, göreň ýok. Dil bilen orak ormak isleýäňiz. Onyňyz başa barmaz. Indi näme diýseňiz diýin, o näme planlaryňyz bolsa edin, eliňizden geleni. Ýöne bir zat aýtjak. Ona men halka ýüzlenýän we beýleki progressiw adamlara ýüzlenýän. Hakiki Türkmenistany ütgütmek isleýän we Türkmenistana bir
düzü adamlar gelsin, bir düzü yolbaşçı gelsin, ekonomik kanı kaldırsın, yurdu kaldırsın, halkı bir dizinden kaldırsın deyip niyet ediyen adamları yüzlenmeyi diyen. Bu aşkatıkla diyenlere ağınız aldırman. Dinlemen onu diyecek de. Ağınız aldırman. Bulardan size peyda yok, yurda da peyda yok. Bunları hem siyasetçiler biliyorlar. Mesela özümden işlep gördük, özümden zınnanı gördük. Bir neçe adamlara elimizden iş verdik, hak verdik de. Şu etmenin sorasanız, şu adam iş başarır mı diyseniz, men şun erti Türk neymiş edenini sen aytıp vereyinizle. Yanımda bolmaysın, tapağı yok. Hemen onu görmeyen o kişinin tapağı yok, kim kişi? Hele mi erkek mi, tapağı yok. Edir şu mennenem onesi qoğubilyalar kimin kimliğini daşınmak siyasetçiler. Yani bu vala edip gören adamlar neymişsin, neyme gerek? Gözünüze getirin bir ovan kırasından baranda, niyetan şu ovan kırasından baranda itleri yürüyor. Giriyen onun hemmesi gıcıcık gülcükler de köşen onunla yürüp diyorlar. Angrek gidi otursun olun bir cayın önüne ullukan alava yatır, gözünü çıkarman. Bu gözün şey deyip kalır yine yonksu yali. Seni gördüğü yetik de, seni iyiyem tanıdı. Sana yürümez. Türkmenin hali yağdayı durmuş şeyle. Men şunu neyim şunu aytmak istedim. Köp var men bir gürlemenim halanmak bir YouTube'a çıkıp planına didi daha eyle verdiğim. Men bir iş etmen hali yani bir zati edip halka gör koyup ya şunu netice kazanmanı halayan adamda men iş gören adam dedim. Şoň üçin bular ýaly gep durumlar maňa olur. Doğrusunu aýtsam oýunçakça da öğrenmek da. Ne kim gürlese gürläbersin. Şu wagt azyrak çykyş edilýäniň täze başga täze şol ýani basaňdan YouTube'y şu ýerde çykýar. Donbass, Kherson, beýleki regionlar, Urş, o ýerde ulunan ferişteler, o ýerde çekilýän jebir-jypa, yıkılan öýler, o ýerlerdäki garşylyklar YouTube diňeşinden doly. Men özüm Kharkovski Injineering Ekonomist Institutu oturdum. Ýa-ni maňa haýyş etdiler, sen Ukrainada okudyň öýlendiň, gaýrat et şu emigrant kitabyny şu Ukrainada barada biraz neme gylaba goşsaň diýdiler-de. Men aýtdym, men onu ýazmaýyn diýdim. Köp wagt geçdi men Ukrainanyň içinde dämen göremok Ukrainanyň diýdim de. Bundan soň YouTube'a seyredip başladym. Fiýatat nähili durumda, nähili ýagdaý bir näçe gaçşak gelenler bilen uşdum, semýalar bilen, maşgalasy bilen. Ýagdaýyny öwrendim Ukraina. Mümkin men ýazarym, entäk netije gelenmek ýaraýma mümkin ýa. Yani şu kitap, emigrant kitap. Şu taýda şu emigrantlaryň mesela kuarına bağışlayıp sonki gılavası şu Ukrayna'dan gelen gaçkaklarına kuarına bağışlayılacaktı. Ama nişler adak yağda hormatly vatandaşlar, dostlar, kim dinleyen olsa, ama görün, paylaşın, adamlar eşitsin, dinlesin bizi. Ama biz Türkmenistan'a dolanıp Türkmenistan Halk Respublikasyny gurmak isleýäs. Bizim alyp barýan işlemimiz, bizim birleşigimiziň ady Assosiasiýa Türkmen Hereket. O bir ullakan bir front birleşikden soň bir ulu front, ol şol näme garşy, diktatura garşy. Köp adamlar var, köp spesialistler var. Oğlu Maydandan nämeň içinde de garaşyp oturanlar kän Türkmenistanyň içinde. Hatta şu işlew oturanlaryň içinde de bizim gelmeňle höwet edip oturan adamlar köp. Şoň üçin biz Türkmenistana dolanmakçy we Türkmenistany ýükledip Türkmenistana täze Türkmen Halk Respublikasyny gurmak, ekonomik any we sosial üçinçilik tarapy, halkyň sosial üçinçilik tarapyna seredip we harby ýagdaýlary has beter dikelidip, hakiki harby boşun döredip
Bunun bolmaz bu atkydan harby boşun. O. Şeýdip Türkmenistany bir yurt, hakiki yurt ustatyny alar ýaly etjek. Birin pikirimiz, yurt ustatyny diýdim, ekonomikasy bolsun, konvertasiýasy bolsun, o eksport, import bolsun, sosial üçinçiligi bolsun, armiýasy bolsun. Ana şol hakiki respublikamyz sen dämi, sen statusyň satwestluýet etmi, statusy respublika. Ana şol atlar ölkede. Şu atky Türkmenistan durumy bir elementarnada alyp göreli, nasional valuta konvertasiýa edilen ok. Ekonomik taýdan Türkmenistan üstü şeýle çagylgy. Diňe korrupsiýa bar. Ogurluk, jümürlük bar. Onun kim ediýär? Berdimuhammedow we onuň maşgalasy. Oguluňa adyny tutjak däl. Hep näme diýende onu getirip goýdular şo taýpy. Ol ýöne bir duran neme figura. Başga hiç dalynda. Kellede de zat ýok. Geljegem bilen ok. Geçenem ondan olmaly. Köp sag bolun indiki efirde duşýan şak kemmeňe jan tagyp görjeňiz bolsun. Öýleriniz awadan hormatly watandaşlar.